Adam nigga Dört bäş üç täzeje era Hip hop men üçin atmosfera Bolaýdy N-one baryňa direg Gözlesem birden gaçarsyň nirä. Salam aleýkum N-one's family. Karoçe rebýat üns beren bolsaňyz 400 den geçdik. At duşy sag boluň. Rebýat edýän poddeşkaňyz üçin, basýan laýklaryňyz üçin, näme kommentariý ýazyp motiwasiýa berýäniňiz üçin, prosta bar zat üçin poddeşkaňyz üçin sag boluň at duşy. Nesip ine men başynda başlan wagtymda synpdaşlarym üstümden gülüpdi ýa-da ejemem maňa ynan ynanmandy-da eý bir normalny iş etsen eýle beýle zat diýip sen entäk ýüze ýüze-de çykyp bilmersiň diýip aýdypdylar. Indi serediň rebýat ýüze çykdyk 200 300 400-e-de çykdyk. Indi mundan daş ýokarda çykyp bilýäs. Näme diýsemkä. Prosto Envans Family at duşy spasiba bar zat üçin. Sizi maňa duşuran meni size duşuran Allahyma müň şükürler bolsun. Youtube'da milliard trillion kanalyň içinden imенно meň kanalymy saýlap agza bolanyňyz üçin gymmatly wagtyňyzy gidirip şu meň wideolarymy görýäniňiz üçin prosto bar zat üçin sag boluň. E, 400-e geldik. Indiki nesip bolsa indiki sel 453 453-e ýeten soň tam normalny bir sowgat ederin-de. E, bärde görüň YouTube kanalyň e, analitikasyny çykaryp goýaryn. YouTube kanalyň analitikasy analit analitikasyna üns berseňiz, biz gaty ýokary tizlikde e, ösüşde barýarys. Belki bu size bilinmeýändir, ýöne men şu analitikada görýän, gaty gaty örän gaty bir näme diýsemkäm, duýular derejede e, ösüp barýarys. I bar zat üçin spasibo boldy. 400 olduk spasibo.